Krasiwo. Krasiwo, krasiwo. Ya kim al adı kim? Bayram. Şunu genişletip krasiwo yazdır. Ýene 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 aç aç aç. Şu başara de şu. Yok No. Ben krasivim görüyorsun. Короче, bugün toy. Kimin toýy? Поживем увидим. Belki yiyelim mi? E köne kan men. Ne? Yok mu içinde Вот köne? здесь мама позвонить. Ana oturup oturup köýnek ýok. Saat 12-niň ýary boldy, ýarym saatdan uje ýöremeli. Şunu top post düşmeli. Ýagşy siz? Bir öýe görünkäne owa bir köýnegim ýetişen ýok da öýden. Birisi barmyş anda getirip gidertek maşynla. Da. Втянула живот? Haly ýene çek. Bar bolsa birisini ugradymka. Ýok sen baryp gelinçäň 2 gün geçedi. Fruktular eltip berdilermiken bitte zvonat berseň eneme. Of. E maňa garaşotan olar. Frukta, mrukta olary тоже birisi ertip bermeli. Can et hazır bara eşde şu öýümdäkiler menden. Men hazır zat Da? alyp beremen. Men sad edem yok. Hiç kimin hiç zat ýadyna düşen yok naprimер. Fruktulary bermeli, araklary bermeli. Börde ýana çyk, ýana çyk video düşüp ýörün. Alypsam şu zatlary. Men şu ýerde. Başa aly. Men bara sen akşam yaşan zatymy gören bolsaň Aýdyber ony. Aýdyp beremen. Kameraya gara. Aýdyp beremen. Taşlady gitdi bile. Yıladıktan sonra sizler makyaj Taşlady gitdi bile meni. Yok через две. Eziz abi, salam aleýkum. Rahmet bratok, siz boşmy hazır? Maral intern. De. Ö canım. Maşyn gerekdi da sroçny şoňa bir bilen gelemey oturyp ýolda bolsaňyz. Owa sen. Maşyn ugradaman dedim. Kime? Eneňe. Frukta. Başarmajak ekeniň, aýtmamaz ekeniň, özleri etmelidi. Ýetişmisene hemme zada sen. Döwlet. Nirde sen, kaçan gelesen? Garala. Da. Вот эти часть ösüşen komanda. Artur, aleyküm salam. Nerelerde sagja ol? Ee, Смотри, üçünji mikroraýona barmaly hazır. Neçe minutdan barasan? Всё, bar, jaň edin-de. Опять я. Täze biznese başladyk. Toýda bara zatlaryňyz bar bolsa, organizasiýasy bilen polностью заниматься edýäris. Gymmat Bet belli liçkaya ýazyň. Ben diyeceğim. Sagja ol, sagja ol. Toýuň gutly bolsun. Rahmet. Uzak ýaşa. Sag ol. Bagtly boluň ýeňňe. Sag ol. Kanday men aýdy bilmän, köp gepler bilmän. Ha, bolupdyn-da. Sahnadan çykdy. Sahnada. Şo ýaşlar, men hem şu pursatdan peýdalanyp, inim bolan Baýramy we oň gelnini tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Tarelkada şokolad. Iýip duruň mamajan. Zdrasti. Pozdrawlýaýyn. Hä, krasiw bolupsyň tüweleme. Mazasy gany. Ne ne bärde bärde uruşma uruşma. Uruşma oýnarlardy. Ýagşy geldiňiz. Bile oýnarlar. Azı yıkılıp düşettin. Sen kim önce? Halı men var. Köýnek geldi. Köýnek geldi. Bükläpsene ony doga. Kılam ýok, şonda. Baryp çygyr Bükläp. Bir ýaglaýyn. Şu krowatyň üstüne taşlasana. Sen açma. Artrak aýdyň ýa bir zatlar o. Aýdyň aýdyň. Daýy. Aýna hemen ýaşlar bagtly bolsun diýdi. Ýeňňe bilen bile biraz takaram. Boş ver bu zatları. Şöyle bu köçemez, indi köçe sağa gidesen, birinci emez, ikinci dvor. Şana giresen, şanda adamlar тоже garaşatan. Şu araklar hem yüklep, bahara ertip bersen ya. Frontlar ýa. Aa. Dünýäden giden ýok bolup. Apollo edil ýat bolup. Köýnegi sen ütüklemä iberdiňmi ýa kanday? Özi ütüklekli dep iberdiler. Indi kalan zady. Ýagşy eken ütügi. Oba şöyle zor ütüklepdiler toka. Begendim Ýa men. bunda arkasy zat hem çotki şöyle hem ýagşy ütüklenen. Oba o taraplaryndan begendim. Hala eliňize saglyk. Spasibo. Krossowka bilen ýöreseň ýagşy eken. Indi krossowkasyny görkezsin aklyma. Laýkmy? Indi şunaka aýdan wagty şunakany çek. Sen kommentariýa koýadylara. Bu etiketkany aýyrmyşlarmy soraň bakan. A buny tok otdelny giýip bolatdy da ana. Ne bulary. Men şony deý indi energiýa sberigaýuşi režimde. Bu gün işim köp. Muny ýalňyş ýalňyş ýap giýdiňmi ýalňyş ýapyşdyryp goýduň. Ýok muny aýyrmaly. Aýyrmalymy? O içindäki agy näme aýryň? Çekseňiz düzlädi. Şumy? Hawa. Şony hem ikisi hem. Çekiňka. Çekeyim. Korkmaňka. Wo. Wo. Muny hem Şampanski atyldy. Bar az düzlädi. Bize roýun gerekmidi elden gerek bize. Tok elden. Bunları düşürüp alyp. Piýany master gerek bize. Men karotman bäri çiş şonaka alyp oturdum. Ýok başga başgaça alyp bilmejegini bilip menem şo aýda tutman-da arkaýyn alyp. Uýalman alsyn diýipmi? E naski almadym men naskim ýok. Normal Naski klasik aslında at naski bilen hadi gel. Ha, buka. Men naskim ýok. Normal şu. E, at giýmezsin Kras ýa. Krasopka giýjekdi. Halam krasopka giýjekdi. Naski bolsa bir naski alyp gaçsyn. Iň gymmatyndan. A aýt bir naski al gelsin. At da barsa bar. Ala kaptallar. Yo aldım aldım. Sen ne alsam ne al? Yo yo yo. Täzeden aýtsyn. Al şunu. At naski de barsa barym mantoýa. Naski mi? Fasa barmışım normal naski. Sen de varsa giy al şunu. Ýa şurada hiç de ýokmy kara naski? Ne düşecek? Şu Ben beş, beşten altına içemiyorum. Allah zaten O Короче, saç üçin iki sany çotki zat bar. Birisi morskaya solyonaýa woda, ikinjisi hem pudra. Başga hiç zat ulanylmak. Bu pudra mysal üçin suhoý saçy gowy oturýar. Bular näde bolýar türkmençesi? Diýme, setden belli olmadı. No, ýuwlan короче saçy hem şol morskaya solyonaýa woda gowy oturýar. Birisi jaň edip. Alo. Salam Kim bu? Şükür şükür. Prada mı brat? Tak Ýüpek ýolda mı siz? Все, çykamyz. Diýme. Prada sen de. Skol bul sor otan. Sizden pul olmalı. Maske alýardyň mı? Ne maske? Palasatı yoktu mu palasatı? Palasatı? O. Maske dedim ya. Yok palasat dedi mi? Baryna şükür et. Bak dal geldim ki. Bilen bu da ayağım korsa topu. Normal kımatraları yok mu? Normal ayak bolsa korsan indi. Biraz git geldim. Uzaktan mı? Taksi var dedim. Marka Yakşı karşısında palasatı, темно синий. Время Sen dinle. Bu vid üçin. Bu жизнь üçin. Onu tipe yalan sepme. Original bu özü. Top menki de. Kiminki o? Bu menki. Aynen. Aýdyp duran ýerde kesme desem kesipdi. Ziyan ya. Ziyan ýok. Şony durman. Men istemem şunu tek durman. Ben kaç bardak olsun. Şunu olsun. Menem ýaňy nime dedim saňa? Ýok. Çotki. Hawa. Şok çotki. Ben sen ýaňy nime dedim? Только bardak bunlar bolmaz yani. Sokayım şunu. Yo içinde durar tege. Ne bardak? Yo yine bu zatlar içinde bolmaz. Ha içinde. Olmaz. Onda yine akkuratlı boldy da. Yo akkurat nemez. Ne bardak şu. Hmm. Toka zatlar içinde. Ben kimse yine bir kitap zat koymam şuna. İçeri, ha içeri sokma bunu köp çykyp duran. Bol bol bol. Etmez mi? Ha? Sonunda geldim nasıl ayt. Bazardan Palasatı Karadan kitapxana 100 manat bayrak var. Benim adımdan. Tutuş gök bazarda. Tutuş Gök Bazardan Dünya bazara gitmeli ekeni. Kara Palasatı kitapxana 100 manat bayrak. Serýozno? Seriously. O 100 manat az da tapar. 100 manat, ha 200 manat. Ey, реально toy ne toya mıhman bolup gitmeyin. Ben уже почти 5 yıldan geçendir o реально. İşlemeye barasana. İşlemeye barattım. Atak mıhman bolup hiç toya barmayan Zemina. Bugün nasip nasip Ova, ova, birinci Bayram, kaysınız? Bayram mihman da indi bugün. Geldiğinden, gelinden sonra glavny adamı. Ya zagovarka edip sonra özüm bile. Смотри, hemme zat sende. Amerika'ya Yo öyle gittim. gel bilmez, yürekten ya, gel. Yürekten. Любой yere gidi gelme bolsa bökte gel. Ayak yalanaç böküydüm ben. Любой zat taplarım. Mesela bırak. Canın sağ olsun, yaşın uzun olsun. Toy bir toy. Ha bugün toy mu ya? Doğum günü de bir kere. rica ederim. Geldiniz mi? Geldik Zuhra'nın köyüne kalktı. Ey kanaka Zöhre'nin öyüne. Aytdım ha Yüpek yola gelinlerdi. Ee, hadi davay köyden çıktı gidelim. Nimeden kaldık? Baxtlı bol demedi. He. Toy hakkına. Peki yaşın uzun olsun. Dubl Toy. neçe bu? Ha? Dubl neçe? Dubl 56. Dubl 56, 146 yakın bugün toy. 146 mı? Aa. Короче, toyun mutlu olsun. Yaşına uzun olsun. Gel yenge bilen uzak yaşa. Bak. Ee, beçelerin futbolunu komanda olsun eke. Yine biçi yine biçi. Bugün toy, erte toy. Menin ekem blatnoy. Ay sağ ol. Ne? Ben blok olmaz mı? Обычный парень.